Salam dostlar, orta derecedekiler üçün Blender sapaklarımız bilen devam edeceğiz. Ondan näme? Yadınıza düşen bolsa modifierlere başladık. Modifierlerin izi bilen devam edeceğiz. Ondan näme? İndiki modifierimize başlayacağız. Cube saylayan bir gedek ve berden modifiers'dan üstüne bir gedek basayan add modifier diyen berden generate gelemden sonra boolean modifier saylayan. Inser'in bolsa enter kişiler yüklemet sebebine ştada koyduğunuzda çoğunlukla kızıl bolupdur. Yani iki tane obyektin üstü bilen biz bir obyekt çıkarıyaz. Onun ne elektriği nedir men size düşündürüp geçecek. Onu näme? Hazır indi biz berden shift A bilen mesela näme alayım berden bir torus alyaz ve Z bilen şunu yukarı düşürelim ve rotate X deyip 90 gradusda ayarlayalım. Z diyez yukarı düşürüyez ve inni dostlar inser'in ortağı ine ştayda difference'da dur. Difference'da durandan sonra biz yara berden obyekt saylap biliyaz. Özünü yada ine şol obyekti ine şol pipet kacımız bilen şol obyektin ine öz üstüne gelen torus deyip ine A diyadılya. Üstüne gelemden sonra şunu bir gedek saylayan. Inni inser'in ortağı yankı kazılçırı öştü. Bizim boolean modifierimiz şu an işe girdi. Inni men bunu size nädik görkezip bilerim. Hazır. Berden apply edýän. Apply etdim, saxlayın etdim. Inni şu torusu G dip aýyrsam inserem bolsaňyz, şu torusumun ýanky içine girýän ýerini bize oýup berdi. Edir şu torusdaky şekli bize aşağıdaky şeklimizin içine oýup berdi. Inni Ctrl Z bilen ýerine çağırýan. Inni union näýdi? Union'a basam inserem bolsaňyz obyektimiz solaklaşandy. Solaklaşma näme anladýar? Näder berden wireframe moda geçdik. Az düşünükli bolar. Wireframe modda ene inserem bolsaňyz şu sarçada görýärmi? Şu ýokarymyzdaky torusun şu taýsyny sarçylyk ýerine oýdy. Ýagny iki obyekti şu union'un üstü bilen birleşdirdi. Ýani şu taýsyny oýup aýyrdy. İkinji üstüne goşmaçy obyektimizin artykmaçy ýerine oýup aýyrdy. Intersect näme? Intersect'in üstüne bassak bolsa bizim iki obyektimizin birleşýän ýerini alýadyňa. Häzir berden apply edýäs. Apply edemizden sonra torusum saýlaýan we delete edýän bolýan. İki obyektimin birleşen ýerini, ýani torusum bilen, ýani cube'mun birleşen ýerini bize alyp berýär. Ctrl Z bilen ýerine çağırdym emesini difference'in üstüne goýýan. Indi berde aşağıda näme menü var? Berde solver fast ve exact. Exact bir de in maksimalni gowy boolean'ı etmemize kömek edýär. Berdäki fast bolsa çalk ýerine ýetirýär. Ýöne şunun topologiýasyny bir näçe kemçiliklerini görmek mümkin. Boolean modifier obyektiniň topologiýasyny gowy derejede pozýar. Şoň üçin biz başardığımızdan şu käbir obyektler ýasajak bolamyzda boolean modifiery hemmesini ulanmak hökmançylygy ýok. Diňe esasy wajyp bolan ýagdaýlarda ulanyp. Berde solver options'da bolsa şu obyektlerimiň topologiýasy pozulan bolsa şo nädip ýerine getirmeli. Solver options'da bolsa şu obyektden häzir görnüşlerini ýetip bolýar berden. Boolean modifier ýa gaýtışmaýar dostlar obyektiň topologiýasyny pozýar. Soňra biz o topologiýasyny düzeltmek üçin bir näçe işler etmeli bolýar. Şoň üçin mejbur bolluňyz şu ulanyň ýöne bize köp işlerimizde uly kömegi bize berýär. Onu näme dostlar sapamyň soňra gelip sapamyň göňüňizde ýaran bolsa paýlaşmagy, like basmagy hem de kommentarlarda soraňyz bar bolsa bize bermegi ýadyňızdan çykarmaň dostlar. Ilk sapaklarda görüşýäris.